kömek maalesef. Ay böyle. Ondan sonra o kömek pullarla talipleri bir spot yazar. Şöyle. Ne kurslar ne şeyden ne? Bilemem. Da kaysi kurs? Üflenlik Hanım sen kurs. koşup bilmedim ay hanım. Zadi deli. 300 Ondan dolar. sonra dost 10 adama diyeyim ben şu hatta. 5 adam kursun pulu menden donation yok Yedi bunlar. Yani de musulmançılık o öyle yedi de. var yedi olsun. Adamlar İslam kursuna barıp geldiler. Tapa diyor. Neydi Ben pay şeyle. yağdayda saylar. Ay yağdayda. Onu da yol beledi. Ahmet'in Karar böyle versin. Ahmet'in liçkasına plus koyuyorum. İçinden 7 adam saylar. İnşallah. Yok ben onga tayla bilmeyen. Hani yol beledi hakikaten ağam şunga biraz öğrenecek kolyan. Yöne bir yağdayım şeyler aktiyen adamlar var. Şolar aldım ol konkurs adatlar näme derler. Olur. Özlerini taylarsınız. Sağ ol. Olanlar ana size mümkünçülük 7 adamın kurslara yazılma mümkünçülüğü var. Sağ ol Ahmet. Yine hakikaten ben şunu berdi göz getirdim. Ben üniversitede okap görün ama master okap görünür ama okey doktorçuluk ya başka bir loçik şunu adra uğurlar olsa okey peyda getiriyor da bolmasa hani muğalimçilik dedi eyle dedi beyle dedi da türküş kan peyda getiren o şu adamlar gittiği kaylıken kaylı işgide kripto ol coding ol başka orada ol o kayalar ol 10 yıl üniversitede okandan kan puldan yalardan şu Mesela Amerika'da bilen cyber security şu Salesforce var. 2 aylık 6 aylık okugu tarayan $150,000 aylık pula başlayan. O yıllar o 4 yılda bu üniversitede sürün görüntüyüm. Onun kayali mümkünçülükleri peyda alınmalı. Hani bunun yali 2 aylık kurs bundan eyle olmaz, beyle olmaz nämelerde yok da. Edilmenge öz fikrim üniversitede adamdan prosta da etdiler wagtyny alýarlar. Hakika 4 yıl okuyan bir adi tol gidip yaman bir pesaylıklarda işleyen o kalan ýagdaýynda jo garran soňda dolan soň garran ýagalyp gitýän ondan bu intek ýaňaçylan professiýalan başly soň o ýymyny istiyor. Tak şu dostlar diňe okman kursa ýazylyp durmalıyım. Вообще öwlenim şu zatlar gerek o bisplatny kän diýen adam tölejek gelýär. Вообще interesowatsa bilersin eli boýdan. Yol belette zat ama indi azat senem yol belette işleýän için eger men ýalňyş men bolsam Kurs veren ava. Ya diňe kriptoda diyelim meselem yol belette şuňa da bir zat berde meselem Udemy zatlar bilýän şolarda meselem men plan ugur bilýän diýeli aşpeçlik for example ya da bir kerdin bir zat bilýär şu bilýänlerim sapak bermek üçin meselem köp öwrenmek isleýänler bar ya heme pul kazanmaly hemem birine pul kazandyrmaly. Meselem şu adamlar arasynda bir zatdan baş çykýar. Diýeli nämet ya samolyot söküpdi diýär. Men şu arada kurs verecek Türkmenlere diýse gelip bana hemen şoňa iş vermeli hemem nämetmeli. Belli bir komissiýan ýol bilen öýe tutup galsa hem adamlara da iş bolýar. Ana go tema. Moş şu ayda gidip bilersin ana şeýerde ben kimin planada atı opdy bagolsa bizde şourdan kurs açyp bilersin yani näçe talip gelse o öz problema 2 talip ýazarsyn 3 talip ýa o şoňa ýalyp o pikir gat. O yol bilen göz nämesi proýektinde bar olsa belki bardyr men bilemok. Bar ýa-ni belli kestim kim näme öwredip gelýän bolsa bizim Ýolberet Akademiýa Instagram hatamyz ýazyp başga bir hataplara ýazyn. Biz siz bilen ýürüp interview ederse bilýän derejeňizde dadyňyza görä kursy döredip sizden diňe kursy planyny düzüp bize uğratsaňyz bizem şoňa görä paýlaşarsyk. Saat mı näçe dil var size biraz öwredilen? İngiliz dili, nemis dili, rus dilini okuttuk. Yani häzirki wagtda diňe ingliz dili bilen nemis dili dowam edýär. Molimler barmy brat? Molimler barmy size? Molimler bar. Başga da okuda gelýän molimler bar bolsa bize öz rezümesini, CV'sini uğratsın. Ana dostlar, ana goý içiňizde moj dil bilýänler bar, hakykatan molimçylykdan başlaňyç çıkyp ingliz öwredip bilýän bolsaňyz, ýa-ni işleýän bolsaňyz, arkaňyň moj o işleş bilersin. Tamalda söktüm diýdim meni. O wagt vertolyot moda diýerler ha. Yol velet hemişe täze bir teklifleri açık, lüboy teklifi primat edýärler. Lüboy bir sferada, lüboy bir zat etjek diýseňiz, men plan zat başarýan, şeýle opdym bar, şu ýerde edýän, şu ýerde öwrendim. Ine menen türkmenlere öwretjek diýseň,
eger gerekli zat bolsa hökman kursuňuzy bermäge, toýst okuwçy tapma, zat etmäge kömek ederler. Toýst siz bir zat başarýaňyz, ýöne sizi siz adam toplap zat edip meselem kurs berjek-de ýol belete gelýäňiz, aýtýaňyz edýän işlerinizi aýtýaňyz, eger köpçülüğe gerekli zat bolsa hökman suratda şol barada kurs berediler, kurs berler, kömek ederler. Şutaýda sonra var-da 1 ýyl kurs alsaň 1 aýda soň puluny gazanyp bolarmy diýip. Kursuňa bagly 1 aýlyk bir aýlykda da IT programmerleme öwrenmegin gaçkyn 2 aýlyk kurslar bolýar da. Adaty programmerleme kurslary. 1 aýlyk kurslarymyz esasy daşary ýurt dilleri, ingliz dili, rus dili. Ýani şunun 1 ýyl kurs alyp 1 aýda şolun puluny ýap bolarmy diýip. Şular ýalyda men 6 aýlyk kursy okap, 1 aýlygynda ýapyp bilýän, 1 aýynda ýapyp bilýän. Şoň bahasyny. Ýap bolar. Ahmet Yalançy privet diýer abiro. Ey boýlar, bilen işler bolatlar. Tulmy negativa ýok, sag bolsunlar diýe bir. Şu ilmi öwren äje adamlar bar. Şeyde ötse da yurdam köpçülügem adamların bir ötse birini gadan ýanardan garasy ýokar diýär. Şoňky köprak ýol bilediň içine süýrenseňiz adamlar bir zatlar bolur. Instagram'ı prodwijenie etýän barmy size bilen? Uğurlar. Näme Instagram açan post goýmaly, galpmaly, näme post bilen o. Şo zatlar bar. Internet market diýelmi, näme diýil? Insta market. Content marketing diýip kursumuz boldy. Hatda 2 kursumuz boldy. Content marketing diýip. Ýöne o taýda esasy targeting, reklam alada fokus eden dokdany, nädip content ýasamalygyna fokus edýärse, nädip content ýasamaly, näil hashtag gullanmaly, öz auditoriýaňa nädip tanamaly, öz mood boardyna nädip düzmeli, öz stilinde şeýleýär, rusça bolany, öz stilini nädip düzmeli. Mysal üçin şu bilýän bolsaňyz, ýol berdiň öz bir mood boardy bar, öz stili bar. Ýani şondan çykan biziň Twitter'ymyzdan, mugallimimizdan Gysgaçanyň admini, Gysgaçanyň görýän bolsaňyz, odan öz stili bardyr. Ýani şu adamlar, şu kursu gutaran adamlar her bir Instagram hesabynda şolar ýaly kontent atýar edip, odan edip ýöretip bilýär. Napример, diýeli men birje sözüm bolan täze adamlar şirketler açyldy diýe, kampaniýalar açyldy Türkmenistan'a, Mebel. Sen şolar bilen bar dagawaryç et bilen, salam, men siziň Instagram'a ýöretip bereýin, ýa-da afişalaryny, zatlaryny. Aýda mysal üçin 200 dolar men hemme prodwijeniýasyna üst bereýin diýip. Şolar ýaly bir 5 sanaň şolar ýaly kampaniýadan alsaň, aýda 1000 dolardan çykýar. Sarp etjek wagtyňam gününe 2 saat. Şo. Ahmet sen şuraya sonra Ahmet öňkän Instagram kanal açyň, o gruppa kripto 3000. Ve şu arada biraz tane negativ var. Ken men eşitden Ahmet şonu bir şolar bir aýyp geçden. Şu mesele var men başda 10 dolarlyk sine atýardy. Şunu bir toçka koy kardeşim gayret. Karoçi patron grup açtık. Hani kripto oynayanlar için öl alıp satyanlar. Men sizinle paylaşan dedim. Muhtarın kadro bugün bir bir aydan o Keminos işte ey doğanın plan edeni. Sen allıydın ben pulum bitirdim diye başlaya. Ondan muhtarın kadro dedim davay öl alyan adamı benim näme edeyim köpçülük o paylaşın. Şeyle gruppa açıldı. Ondan sonra içinde hakikaten şu kripto valuta blockchain'e düşünenler uje onlar da başladı. Yani beğenip hareket edip onun içinde bir tane düşünmeyenler var mesela benim bir ay bundan täze gelenler ýalmasa bap şu bahany gözläp görenler bir ay bundan bir signal goýan bolsam diýeli plan koyuny $1 almaly 1.30'da satmaly we onu paylaşanmada bir ay wagt boldy. O adam gruppa täze gelýärdi gitýär almaly diýip duran ýagyn görýärdi barya alýa. Bizim $1 alıp 1.30'dan satanda ady bizi o gitýärdi 1.80'den alýa ortadan bir ay geçipdir. Ondan gaýtýar ýygyna bir ya da sen ally koyupsun diye ýöne alan adam de şoňa geldi demek. Näçeden aldın? 1.80'den. Men näçeden koyup durun bir näçeden. Okan okmay. Ay ýok sen sonuçta şutaýdy. Ally koyupsun a diye. Ay diýdim men bular bilen gidişi bilmeýän diýdim dedim. Yaptım gruppany 404. Stop loss bilmeýänler napyrmen stop goýan, o soda şu wagtlary etmän minus edip soň senden görüp. Ay sen başga pul men eşitdim sen başga pul etdiň brat. Soň pul etdiň. Soň diýipsiň açypsyň pul aýryp prosta aýda kartyn oklaýan olanlar näme bolýar çyksa kim gazanjak. Şoňa bir etdiň soňuna dedim ay
vapşe gerek değil. Şu kripto meseleni her kim öde öğrense o. Ol birine Negativ arkayın olup aksiyona hava. gelýär. Planı alıp dur menim şonu alayın. Okey, men alandadım. Okey, men düştüm. Men ödüm hiç problemim yok. Men garaş bilýän minusta. Plus'a gelýänçem. Ona yo başga biri. Şonu götür bilen. Ay men minusa düşdüm. Ay gada barca pulum näme etdim, eyletdim, beyletdim başlaýalar. Şoň üçin polna yapdym. Grup da yok dedim, Telegram'da da yok. Her kim öz açdyp öz öğrendim. YouTube açjam, dil bilýän her kim bir ýerde goýa. Iň bolmanda türk dilini bilýär. Ya da rus dilini, ingliz dilini bilýär. Her kim daşar ýurtda. Şu adamlar 98% daşar ýurtda minimum bir dil bilýär. YouTube'a ýa-da aýdyn. Haýsy koýunlar galýar. Haýsy nämeler, näme de atlat gize öğrenýän. Hani Ana şular özüň öğrensen, hawa. Meselem ýol biletde şu wagt näme açdy. Kurs açdy. Ana adatda. Malades çünkü alya bir koyun alyan adam okey plan alıpdır menim alayım satayım näle şu näde hani almalı mı satmalı mı birazcık teknik arka taraflarını öğrense ondan sonra ona hiç kim gerek de ileride. Öz başta ha bugün meni düştüm ertir galbilyan plan eden ödedi davetmi guru bilýär ýolny. Şonuň üçin el köpçülükden hareket etmän men şondan goýdum. Okey ýöne başta interes çekdim adamların gyzyklanmasyny näme zat bir adamdan köpüsi başta aglyna näme alybildi süýjüligi bu zatda pul bar ekeni bu zat gowy ekeni ondan gönam yapdym. Ne olar ay yapyldy diýip oturan noktada gitdi öz başta hareket et başlaýar. Öğrenmek üçin hareket et başlaýar. Şoňa başta interes çekmek üçin ondan soňra meselem YouTube'da video da goýam okey almasy gruppa da açamak. Şoň üçin erkim özüne ämdisini özetmeli. Doğru ya, rahat bolýar. Aynen şu tema köp mafara verdiler, köpüm agdalya. Moşak mesele işlenlersin. Men o işi prosesler, yine de nokot, yine de eşitiniz. İşte zamanlı ayrı ortada. Aslında hem şu an tokenler galya, zaatçılar yani bloggerlar var, orta Türk bilemok, İngiliz, ne şolu yal bir kampanya desteniz ne öyle. Plan X'a karşılıyor da erkil bana bilem. Ya nidayata var. Etmeye planda zat köp. Biz meselem traderların battle etmek pikirem geldi. Primo efirde 1 saatin dowamında 2 saat trader. То есть meselem допустим bir battle общий 10 adam yarışýarmy? Liga çempionda жеребьевка denýaly kim bilen düşýär. Her gün 1 saat YouTube kanalda primo efir edýäs, 2 adam gelýär, ikisi trade edýär 1 saatda haýsy näçe kazanýar. Ну, какой-то bir demo shot mi ya ikisine bir den hasaptan başladık koyarız. Son şeydipten polufinal, final ol bu ortada realni pul bayrak koyup trade battle etmek pikirlerimiz hem var. Yaman gol pikir ala, yaman gol tapsın. Katı gol pikir var. Heme var ha, şular yalı adamdan goyun sırasını çekersin. Apşe gol yol. Ana muğa yol gelet deyip bile. Özümüzün meselem kursumuzu näme üçin açdyk? Bize Türkmen Trader'a meselem zatlar gerek. To ist разбираться diýen adamlar gerek kriptovalutadan söwda bolsun ya razrabotka bolsun blockchain'i biz ne tolko söwda etjek. Biz öz blockchain'imizi ya bir blockchain'in üstünden bir proyektimizi döretmek planlarımız bar. Üstünde işläp ýör. Şolarda işlemeýe bize adam gerek. Özümüz yetişemiz ok. Şonuň üçin şeýle adamlary tapmak kursuň iň esasy birinji maksady şeýle adamlary tapmak. Egerde aramızda beýle adamlar ýok bolsa da öz bilýänji zadymyzy öwredip, soň bile galanlam öwrenip, soň bir diňe türkmenleriň arasynda däleýsem dünýä derejesinde bir ýokary gidip biljek bir proýekt, bir zatlar etmek biziň maksadymyz. Şol bir topar ideýalar bar, üstünde işlenilýär, anons ediler, başlanýar, ediler, hemmesem nesip bolsa. O yankı o video var. Yaman gol adam bana sen yıkalan balam diye şu oldum. Ay näme uğruna olsun. Dostlar blockchain näme diýseniz Thin TV, Thinlama, Thin TV diýip ýazyn. YouTube şotaýda Türk şahan kanal var şotaýda blockchain diýip ýörüýär bir videos var. Videosu var. Вообще iň полезный вариант контента mana вообще ýok diýmok Thin TV. Yaman var, şykarny bir ide düşünülecek dille aýdyp berýär. Özü mol işlän Türk şahan mol hep o zatda maktumulda zatda ýanysmasam. Her kim var şeyde öz bilýän zatlaryny öwredilersin beýlere da. Da sonra. Ada şu wagt sözüňizi böldüm, başlatyň.
Evet, devam et. Bir topar shitcoin'lar var. İnsanlar Shiba, Dogecoin, bilmem Floki, itbaoz hemmesini coin'e döktüler. Ýöne şolaryň içinde diňeje alabay ýok. Şoň alabay getirip beýlek etleri bastırıp bilmeýärmi? Bize memcoin deredel diýäňizde. Ay, her kim elinde dursun Türkmenlere habar beren da alabay coin çykdy, bus berýär. Shiba, Dogecoin'a alyp bilýär, balyp bilýär. Türkmenler içinde milyon adam alsa, bir näme bilýär, sonra belki trend ettirýär. Alabayın heykeli var, adı var, tehrek edip vermezler. Ey, Shiba bilen wrətli gidişip bileriz poka što. Sebäbi Shiba'nın arkasında näme üçindir durýan. Binance'ın özem zat edýär. Например, то есть Shiba çykanda meniň gaharym gelen ýeri näme boldy? Rynokda absurd, prosto безумие. Nirdäki coinlar, şeýle bir polезny monetalar bar. Bir blockchain'den başga bir blockchain'e monetalar geçirýän serwisler bar. Şolaryň tokenlar bar. Hiç kime gerek däl. Adyny bilen oklar adamlar onu. Gelýärde po prikolu çykarylan yankı meme coinlar zatlar listing edilýär. Meniň gaharym gelýän ýere kriptovalutny sferada hormat goýan adamlaryň, izarlayan adamlaryň, meselem Changpeng Zhao, Binance'ın основателі çöze. Şol beýenip ýazar Twitter'da Binance'da Ethereum adres gutady diýär, depozit üçin Ethereum adres gutardy zapasda akysy diýär. Shiba listing edilenden soň diýär. Shiba şeýle hype çykdy zat bat diýip özü adamlary neme diýär? Olar da hype berýär. Özü hype berýär, o şeýle monetalara üns berýär. To есть öz Twitter'ında mesela BNB barada ýazýar polibom öz zady. On saňam gelýärde bir polezny zatlar barada, polezny monetalar zatlar barada ýazanokda ýanky Shiba diýär, ol bular barada ýazýar. Как бы ol monetalar adamlaryň pulunu oğurlamak üçin döredilen zat ol. Prosto melki grup Global şu an edil yapılan näme coinlar var edil Shiba ýaly. Menen işlemek bu Shiba'dan gatkan adam milyoner bolýar bu Rejawaga da şol halanlyk Rejawa. O shitcoin ýaly gazanýanlar ummansyn şoň üçin baýanlar. Ýöne yapılan göremek bu Dogecoin Şeyde bir zat zaten ilgücü değil. Ýara köpçülik haýta gitse şoňda bir kriptoda go proýekti bar ýa-da şol arkasynda adamlar güýçli bir kripto şu işi etdiýärken şoňa sereden oklar. Köpçülik haýsyny ýa şoňa gitýär meselem stoklarda da GameStop, AMC'ni edişlerini geçenlerde gördüňiz. GameStop da onu $2'dan näçe ýyl gitdi ýalňyş män bolsam şöyle $10 Shiba wagt bir sonuň kýalla kriptoda bir tabar dostlar, coin, moneta. Squid Game meselem gowy sokdylar. Şu adam awalya bu gitýär bilen bir belli jawy soýra düşünýän kriptoy galanlar düşünme. Tak što ne Squid Game diýip token çykdy. O Игра в кальмара oyunun, kinonun oyununu öğrettiler. Gören bolsaňyz $2800'dan nola düşdü. Какой-то sekundda şo ýerde bir topar pulny ýitiren adamlar bar. Razraboçyklar spesialny şeýle oyun düzýärler, monetany satyn alýan, oynayan üstüne monetany köpelýän, no satyp bilen ok. Diňe продажа, diňe razraboçyklaryň özüne dostupny. Proýekti çiğşirdiler, kapitalizasiýasyny iznenen 2 san transaksiýa bilen bar likvidnost aldylar, gitdiler, ýetipdiler şo. Adamlar pulny ýitirdi şo ýerde. Yankı Changpeng Zhao zatlaram şoň ýaly kriptovalutalara agzap zat edip neme diýerler. To есть ýene beter hype döredýärler. Düşünmeýän täze gelen adamlaram ay şeýle bir znamenit adam beýle bir hormat goýulan adam beý diýen bolsa diýmek dogrudur diýerler. Alýarlar. Iznenen pulny ýitirýärler. Soň wes kriptovalutny sferany günekerleýär. Men gaharym gelýän ýeri bütün sferanyň, to есть bütün kriptovalutny dünýäniň ösüşini iza galdyrar şolar. Häzir ösýär, kratkosrochny ösýär, gat hype alýar. Pul gelýär rynıga, no texnologiçny tarapdan, to есть bir ýanky blockchain'in zadyň texnologiýasyny östürmekden iza galdyrýar şolar. Sebäbi täze gelýänler gorkuzýar şeýle praval däl, ýanky padeniýalar, ýanky ýaly shitcoinlar realny östürüp biljek, bütün sferany realny östürüp biljek gelýän adamlary saklaýar, gorkuzýar şeýle. Şol bolýan zatlar, şolaryň negativini berýän zady da näme? Negativini berýän effekti täze gelýän pullary, täze gelýän akyllary, täze gelýän pikirleri saklaýar. Netijede we sferany ösüşden saklaýar. Meniň iň gaharym gelýän ýeri şol.
durmuşda şolay azatlar öyle. Brat bu barlyk bundan kaçma yok. Bu hemişe bar bolaram boljagam. Tak şu bu durmuşun bir şerti diýeli. Şibany galmasyna 80% TikTok sebäp boldy. Şoň üçin üstü bilen populyar boldy. Olam şol birem türkler esasy. Türkiýede her kimin elinde milyondan şiba bar diýär, her kim $1 barda Türkiýe milliarder bolýar. Kriptovalyuta harammy olanlar? Size ne soru? Men aşyny haram diýip bilem ogay. Azat Menem zat däl aslında molla zat däl men başçyk dinden başçyk ýanlardan soramal aslında menem haram däl diýen nem üçin? Sebäbi söwda bu. Futures meselesinde de atop biler. Çünkü sen uje o yerde de ýeren, gedele ýeren, galya da galan. Ana ol belki ona ýakynra faktoryny spotda overmarket alýan, satýan. Sen hiç kime doğrulan satan alan da adamy. Ol üfläwler şo baha. dostlar ýene bu şaý belläk geçen kripto gelecek. Gaty bir güýçli platforma inta köp adam bilen o. Tak što hemen kriptony öwrenin oturuň diýem, öwrenin gyzyklanyň gaty bir geljege bir arzuwlara tarap bir ýollary görünýär şo taýda. Çyst menem ýa bir ay boldy, tak što maslahat berýän öwrenmäge, goýmaga da. Oşo goýmak öz pikiriňe her 6-njy gün azad o Rejawaga özüň ýazyp geçer. Her 6-njy gün bodat berýär. Galsowa chat Telegram kanalda goşup dinläp bilersiň. Men şul soraga öňkü sapar jogap berdim, haram ýa-da dälmi? Awa. Ýadma şonok doýma. Onda men yoş gaýdaýyn, siz gürleşýäriň arkaýyn. Ana soň bir açyk atlan, aýda kadera. Näme diýen, ýan gaýdan zatdan gysga saýsak, täze bir zatlar öwrenmekden korkmaň da, öwrenin gyzyklaryň daşlaryňyza seňler näme diýerler, ulu kompaniýalar näme bilen meşgulanýarlar, umuman ulu kompaniýalar näme diýerler. Ýani ulu arzuwlaryňyz, maksatlaryňyz bolsun, şoňa bir zatlar edin, hemme zat bolup gider. Biram Azat ýalap, Ahmet ýalap bir zatlar öwretjek bolan türkmenlerimiz wagty, türkmenlerimizden galar diýip pikirýärler. Sağ ol, da kader. Sağ ol gurunlaşdyga. Dostlar ýol beledin, dinlediňiz, nämeden ibarat. Tak şo kimin stres bolsa ýazyn kurslaryna, öwrenin ideýalaryna tepkikleňiz. Tak şo üsünlük kader ýol bele. Sağ ol kader. Oğlum size de sizinle Öyle kadra sağ ol. Ýönün zatdan häzirje goluňa Nowruzdan. Böyle. Daway. Aynen, sağ ol. Sağ olasın. Yani 3-nji gost kim alsak gam 4-nji Recep bir girip bilen brat ya işin mami. Sökindi. Gyzadyň näle Ahmet gowmy? Görýär mi bedekleýär? Daýar. Endi başlady, ýoş ýörýär. Ay maşallah, ay bola. Näme diýim? Dolar näçe Amerikada? Ýerden 70 cent de bar, düşmeli ýerler. Barasy. Bir harýada ardan wagt alyp kymmatdan çygaryşyp soň satmak haram diýdi. Ay ona bilem o peýgamberimiň özüm söwdegar hani gazanjyň nämetsi 90% biznes dedi. Salam aleykum. Recep gowmra. Валейкум салам, ребяталар, гомсуңуз. Мен сөзүм Брат. эштилем. Şu razgovor, şun bilen girip gideň da, kripto harammy ýa halal mı? Şo arada bir gysgaça. Kanka, emmezan salam ýetler Ahmet, Azat gomsuňuz gadalar gomy. Umuman birbirimiz online tanıyan, şöyle живой пока görüşmedik. İnşallah o da nasip eder. Tak, yiğitler, gıylar, online işlemek haram ya da именно криптовалюта haram ya da halal mı? Da? Если şon uglubleniyesine girsek, edil peygamberin